SMS, video soобщение, голосовой soобщение uğratışımız ýaly gelecekde duygularymyzy hem uğratyp biler. Şu wagt fantastika ýaly görünýär, ýöne şol gelecek gatydaşda däl. 5G aragatnaşyk babatda tizlik getiren bolsa, onda 6G adamlaryň arasyndaky aragatnaşyga duygu getirer. Hemmäňe de salam. Bugünkü görüňdeşligimiz 6G barada bolar. Ýakyn wagtda 5G çykdy. Tizlik hasam ýokarlandy. Indi 2030-njy ýyllarda 6G çykmaly diýýärler. Şo 6G bilen adamlar bir-birine hem duýgularyny ugratyp biljekmiş. Şu wagt hem aslında smiley sticker zatlar bilen ugratyp bolýar, ýöne 6G. Belli bir ölçekde. Ýöne 6G bilen geljek zatlar men gaty gytyklandyrýar. Ilki bilen 3G, 4G, 5G şola näme zat diýen sorag bilen başlaýar. G diýilýäni ingilisçe generation sözüniň baş harpy. Pokoleniýa nesil diýmek. Eredek täzelenende 1G, 2G, 3G şeýtik diýär. Kabelsiz kommunikasiýa aragatnaşygy anlatýar, mobilni setleri anlatýar. 1G 1980-nji ýyllarda çykýar. Diňe ses jaň etmek, mobilni telefonlaryň döreýişi aslında. Analog ýöneki sistema. Soňra 1990-njy ýyllarda 2G döreýär. Oňa ýam jaň etmek plus SMS uğratmakda goşulýar. Birinji SMS şo ýyllarda uğratyp başladyk. 3G 2000-njy ýyllarda döreýär. Ýam onu internet diýen zat mobilni telefona gelýär. 4G bilen 2010-njy ýyllarda video döwrü başlanýar. YouTube, sosial set, Netflix we şoňa meýil zatlar ullanmaga başlaýar telefon arkaly. Soňky 2020-njy ýyldan bäri 5G bar durmuşymyzda. O da skorost tizlik döwrü diýip adlandyrsaň bolýar. Köp enjamlary distansiýon uzakdan kontrol etmeye başlaýar. Şol enjamlary uzakdan distansiýon görnüşde kontrol etmek üçin skorost tizlik gerek bolýar. 4G bilen video döwrü başlandy diýen, ýöne men telefonum köpden 3G'de işleýär. Ýöne şonda da men video görüp bilýän. Bir hil 4G bolmasa video görüp bolmaýan ýalygy diýip aýtdyň da. Yok görkezýär. Ýöne töwerekde 4G swyazy tutýan wyşka az bolsa, pes bolsa, onda telefon awtomatik 3G signaly geçýär. Bu da öz gezeginde videoň hilini kaçysasyny gaşyrýar, tizligini azaltýar. Sebebi 3G sekundda 10 megabit demek. Sanlar primerini aýtýan. 4G de 100 megabit demek sekundda. 5G уже 1000 megabit bolýar sekundda. Ünsveren bolsaň her G'de 10 esse köpelip gitip barýar. Ýani bärde belläp geçesim gelýän zat köp adam megabit bilen megabayty bulaşdyrýar. Megabit, gigabit demek maglumatlaryň bir ýerden başga bir ýere gitýänçe, uğradylýança geçýän wagty sarp edilýän wagty anlatýar. Megabayt bolsa bir papkaň, faýlyň göwrümini, ullulygyny anlatýar. Näçe bayt, näçe bit, mega, giga o zatlara girip oturjak ese hasam bulaşmaklar mümkin, bir de tamaşa edip oturanlar. 5G'nin özü gaty çalt sekundda bir näçe maglumatlar alş-çalş etip bolýar. 6G nämäni ütgetmeli kanäm üçin şonça tizlik gerek bolar diýip pikir edilýär. Köp hünärmenler 6G ýöneki bir internet däl, has uly zat. Internetden has köp zat diýip aýtýar. Şu wagt 5G'de iň çalt skorost tizlik 10 gigabit'e çelli ýetip bilýär. 6G bilen 1000 gigabit'e çykmaly diýilýär. Şoň üçin sen aýtýanyň goşulýan bärde biz ýaly ýöneki bir internet ullanjylar üçin 10 ýaly uly tizlikdäki, skorostdäki internet kämir gerekçiligi de bolmanmylar. Ýöne bärde gurrundyň tizlik barada däl, sebebi 6G bilen internet torlarynyň aňy emeli aň bilen iskussun intellekt bilen ýöredilmeli diýilýär. O näme demek? Radiolardaky frekansiýaly internet torlaryna hem frekans bar. Ýöne radiolardaky frekansdan tapawudy seslerde maglumatlar daşaýar. Indi ýanky 6G bilen internet torlaryna gelmeli iskussun intellekt internete bagly istenlik enjam ustroýstwany haýsy frekansa geçirmeliligini öz saýlaýar. Tizlik beselmesin maglumatlar çalyp barsyn diýip. Ondan başga da 6G bilen maksat edilýän zat telefonum tutanok ýa töwerekde Wi-Fi baglanmagy, Wi-Fi ýok diýen gurruny aýyrjak bolýarly. Deňiziň ortasynda bolsaňda, Sahara çölüň ortasynda bolsaňda internete baglanmagy, çatylmagy mümkinçilik göretjek bolýarlar. Ona men sim kartam işlemese, töwerekde Wi-Fi ýok bolsa men näme baglanmaly internete? Diňe обычный operatorlaryň swyazyny ullanman, Sputnikov swyazy hem ullanjak bolýarlar. Elon Musk'ın Starlink pul gazanmaga başlaýar da şo bilen. Ondan başga da ACT Space Mobile diýen firma bar, olar pul gazanmaga başlar. Elon Musk'ın Starlink'ından mysal bereýin. Bir anten bolýar, bir router bolýar. Şu anten Sputnik'dan swyazy alýar, seň telefonuňa da şeýip Wi-Fi berýär. Ondan başga da ýene-de elektron sim karta bar, eSIM diýilýär. Onam şo Sputnik swyazy baglap bolýar. O elektron sim karta näme? Soragdan soraga geçip barýan bir temaň
Öz bardy. Olar bardy soňra aýtyp bereýin ben. Bale. Şu ýerde temadan başga bir zat belläp geçesim gele. Bir de tomaşa ýarar bir apros etip görsen boş wagtyň YouTube'da ýa-da TikTok'da ulu yerlere gelmegi planlaşdyrýan firmalar barada gyzyklanýanlar bolsa, şolar barada da görmek bolýar. Biotehnologiya firmalary, humanoid robotlar, adama meňzeýän robotlar ýasaýan firmalar, vertolyot taksileri öndürýän firmalar, kosmos barada ulu işler alyp barýan firmalar, iskussowny intellektiň her bir bölegi üçin aýratylmaly iş alyp barýan firmalar, gaty firmalar eken. Inne akıllı telefon, akıllı şäher, akıllı öý diýip eşitdim. 6G bilen täze bir uruwen akıllı dünýä diýýäler. Şoň manysy näme? Bütün planeta nätip akıllı bolýar. Doğru. 6G bilen şäherler, ulaglar, zawodlar, daşdöwrümizde ähli kameralar, datçyklar, sensorlar, elimizdäki smartwatchlar emes biri-birine biriktirilmegi planlaşdyrylýar. Muny edil nerv ulamyndaky bir-birine bagly sistema diýip pikir etýän. Sebäbi şu 6G'däki sistemada adamyň beýnindäki neyronlary ýaly signal uratdyrmaly. Sistema näle işlemeli? Meselem şu wagtda tokoyda otysa, tokoydan mysal bereýin. Gaýnansak da şu wagt gyzgyn hawalarda agaçlar ýanýa, pajar bolýar, ýangyn dörep bilýär. Uran ot çöplerini tutuşmağı bilen. Şu wagt Amerikada tokoylara datçyklar yerleştirilýär. Şo datçyklar tokoydaky temperaturany, howadaky karbon monoksid ölçäp durýar. Her minutda, her 30 sekundda maglumat ýygnap durýar. Sen pikir etip gör, bir günüň dowamynda şunça giden maglumat bolýar. Şo maglumatlary bir ýerik uratmaly. Uratmak üçin hem uly tizlik gerek. Barjak ýerine de gijaga almaly barmaly. Nire barmaly? Ýanyň söndürjü merkeze barmaly ýa-da tokoylaryň ýangyny barada hopsuzlyk alyp barýan edara bolup biler, zat bolup biler, şolara barmaly. Danalar minutda diýenýäli maglumatla barp durmaly. Diýeli ýangyn döremegi mümkin diýen maglumat geldi. Näme etmeli? Iň ýakyndaky ýangyn söndürjü merkezi uratmaly. Iň ýakyndaky ýangyn söndürjü merkeziň maşinlary, ulaglary başga bir ýangyna giden bolsa näme? Onu ikinji ýerde duran iň ýakyny uratmaly. Ýangyn söndürjü merkezler kim saýlamaly? Iskusun intellekt saýlamaly. Şu sistemany bütün dünýädäki tokoylara otursaň, akylly dünýä bolýar şo. Ya da meselem dünýädäki agyz suwlaryny ölçäp duran bir sistema bar diýeli. Ola mysal üçin nirede agyz suwy azalan bolsa ýa-da köp bolsa, şoňa görä bir öňüni almalylar. Şo zatlarda ýene de iskusun intellekt etmeli. Şo sistemanyň bütün dünýä bolup pikirlenende, şo akylly dünýä bolýar. Şu wagt ýene bir zat belläp geçesim gelýär. Adamlar şu wagt interneti ullanjy sarp edici bolupdy. Ýöne ýakyn gelecekde daşdöwrümizde ähli akylly enjamlar internete baglansa we şo enjamlar biri bilen ara gatnaşykda bolupdyka adamlar şol ekosistemany bir böleg bolup gitdi. Näme diýjek bolýan? Şu wagt elimizde akylly sagatlar bar, saglymyz bardy, bir topar maglumatlar ölçäpdi. Maglumatlary telefondan görýäs, ýa sagatyň özünden görýäs. Bir içerik gidenek başga. Indi şu maglumatlar belli bir saglyk merkezine, hassahana bir ýere uradylsa, şoňa görä da biziň saglygymyz barada analiz edilip dursa, ýa-da meselem bir şäheriň ýaşaýjylarynyň tok ullanylýarlygy barada analiz edip duran bir sistema bolsa, sagat näçerek tok sarp etdi şäheriň ýaşaýjylar diýen maglumatlar bir ýere uradylyp dursa, bizem awtomatik usulla şu ekosistemaň içine girdigimiz bolýar. İnternetten surat, video, ses uratyp bolýar, alyp bolýar. Ýöne duygularymyzy uradyp ýa-da alyp bilemiz. Şonu 6G bilen etip bolýar diýýärler. Ine şoňa da tactile internet, haptic internet diýilýär. O näme demek? Covid mahaly üstünde köp işlenýär. Singapurda elektronika inženeri bolup işleýän bir hünärmen, şoň üstünde köp işleýär. En atasy Hytaýda ekenna, Covid mahalyda Hytaýa gidip bilenak, şonu en atasyny göresi gele, videoň süýlerini görýär, ýöne bir gujaklaşyp salamlaşsam, elleşip salamlaşsam diýip arzu etýän eken. Şonu internetiň üstüne etip bolmam diýip köp oýlanypdyr. Şoň üstünde de işleýär, şuň neçelik köp ýolalypdyr, ýöne tek gutaranokda bolar. Indi elleşip salamlaşmak ýaly duyguýyny, gysyşy, dawleniýany, temperaturany uratmak, maglumatlary uratmakdan gaty kyn. Şoňa görä da uly tüýlik gerek bolýar. Hemde belli bir duyguýyny hakyky ýaly etjek bolsaň, dol geçirjek bolsaň, aňyr tarapy wagtyndan gijaga alman barar ýaly etmeli. Şu wagt käme video bilen gürleşemede de tesimiz soňra bar ýaly. Şolar ýaly bolmaly da. Şu wagt 5G'niň gijaga alýarlyk wagtyny hasaplangda 10 millisekund. 1 sekundam da 10 millisekund. Indi şu 6G bilen 1 millisekunda gaçmaly. Jemläp aýtsak, muman aýdamyzda 6G bilen maksat edilýän zat diňe bir-birinden uzakdaky adamlaryň duýgularyny
bir-birine wagtynda geçirmek bilen çäklenmän bir lukmanyň hirurgyň distansiýon ýagdaýda uzakdan hassany bejermegi, operasiýa etmegi planlaşdyrylýar. Şolar ýaly uly jogapkärçilikli işlerden planlaşdyrylýar. Şoňa görä-de hiç kili giýje almaklyk ýa-da islenilýän işi yerine getirip bilmezlik ýaly bökdönşükler hiç kili ýagdaýda bolmaly. Bu zatlar hem ansasatda. Şoň üçin başararlarmy, başarmalarmy bilemek, ýöne şowurlary görmek we täze çykýan her bir tehnologiýanyň hüzürini görmek hemmemizden nesip etsin. Bolly bugünlükçe agda bolun, like basın, komentariýa ýazan. Hemmäňe de hoş sag bolun. Sag bolun.